بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار، وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Başımızın tecrüb olan ustadla, yüzleri nurli, dilleri doğalı olayan hazredeli, yürekleri nuru iman bilen coşayan, yalfıllayan, kıymetli, erzişli yiğit dostlarım. Huday Tebarek ve Teala hemmenizin etyen taat ibadatlarınızı dergahına kaldıryan ellerinizi, din dünyanız için etyen hayır dualarınızı Huday Tebarek ve Teala barinizden kabul etsin. Huday Tebarek ve Teala can sağlığı, yurt parahatçılığı, emniyeti, nığmat bolçuluğu başımızdan ayırmasın inşallah. 26. celese Siriye Hazreti Ebu Bekr Siddiq radıyallahu anh Resulullah aleyhissalatu vesselam vefat edenden sonra enemiz Hazreti Ayşe bir hadisi rivayet etti. Resulullah aleyhissalatu vesselam vefat edenden sonra gıydi Hazreti Fatime, Hazreti Ebu Bekr Siddiq'e gelip Resulullah'dan bana yetyen ırsi bana bir deyip Hazreti Ebu Bekr Siddiq'e geliye ve aralarındaki bolyan gurrungle. Şunu rivayet etyen bizim enemiz Hazreti Ayşe radıyallahu anha. Hazreti Ayşe sahabalın arasında sahabalın inki alimrağı Hazreti Ayşe. Muftilerinden, halal harama fetva veriyerlerinden Resulullah aleyhissalatu vesselam'den kan mübarek hadisleri şu ummata nakletyen enemiz Hazreti Ayşe. Tabiilerden Hazreti Mesruq diyen bir tabii diyen sahabalar gören adam. Olaytiye men Resulullah aleyhisselam'ın özünü görüp başarmadım. İmme sahabalarından, ulu sahabalardan kan adamlar gördüm. Hazreti Abdullah ibn Mesud yal sahabalar gören adam abi. Mesruq diyen tabiilerden. Olaytiye men ulu sahabalar gördüm. Feraiz varada, ilmi miras varada. Enemiz Hazreti Ayşe'den barakadan bir müşkili giredellerine sorap şol müşkili hal etiyettiler. Enemiz Hazreti Ayşe şıgat alınmıştık ulu sahabalı Hazreti Abdullah ibn Mesud yalı sahabalı ilmi feraizde bir müşkili gireseli enemiz Hazreti Ayşe'nin yanına barıp şol müşkillerin çözüyettiler diye. Ebu Borade rahimahullah bir de tabiilerden olaytiye biz bir müşkili her ilim varada, her mesele varada bir müşkili giresek şoň jogabını Hazreti Ayşe'nin yanına barsak Ummul Müminin Hazreti Ayşe'nin yanından tapyettik diye aytýar. İmam Zuhari rahmetullahi aleyh aytýar. Alemi İslam'ın içindeki zinana erkek adamların ilimlerin eger üýşürilse Hazreti Ayşe'nin ilmi olan hemmesinden artykmaşraktır diye aytýar. El-İsabe fi temyiz sahabede şu gurrunları getirir. Yani tamam ummatın alimi enemiz Hazreti Ayşe diye aytırlar. Hazreti Ayşe İmam Bukhari, İmam Müslim'in rivayetinde enne Fatime aleyhisselam vel Abbas ataya Ebu Bekr yeltemisan mirasahuma. Hazreti Abbas bilen Resulullah aleyhisselam'ın ağası emusi Hazreti Abbas bilen Hazreti Fatime Ebu Bekr Siddiq'e geldiler diye.
ırslarını isleyen bolup, yani Resulullah aleyhisselam vefat etti, vefat edenden sonra, dünyadan ötenden sonra, bize Fedek yurdundan, Yahudilerden alınan yerlerden bize ırs yetýänini bize ber deyip, Heyber'den bize sehmimizi, Fedek'ten bize sehmimiz ber deyip, Hazreti Abbas bilen Hazreti Fatime Resulullah aleyhisselam'ın halifesi bolup duran Ebu Bekir Siddiq'e gelipdirler. Bizim sehmimiz deyip. Hazreti Ebu Bekir Siddiq aýdypdyr, Semi'tun Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem yaqul. Men eşitdim Resulullah aleyhisselam'dan, Resulullah aleyhisselam aýtdy, biz peýgamberlerden galýan zat ırs edilip ewlatlaryň arasynda tereke edilmeýe. Ma tarakna sadaka, bizim goýýan zatymız, bizim terk etýän zatymız, biz peýgamberlerden galýan zat sadaka bolýar diýakadan Resulullah aleyhisselam aýtdy diýip Hazreti Ebu Bekir Siddiq şunu aýtdy. Hazreti Ebu Bekir Siddiq aýdypdyr, "Wallahi la qarabatu Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem ahabbu ilayya an asila min qarabati." Muttafaqun aleyh. Wallahi diýipdir, eger men diýipdir, ırsy paýlanmaly bolsa, öňçe öz gyzym Hazreti Aýşäni gözlemer diýipdir Resulullah aleyhisselam'yň zinanasy diýip. Öňçe öz gyzym goýaryn, Resulullah aleyhisselam'yň yakyny jiger güşesi Fatimeň sehmin berer diýipdir. Emma men Resulullah'dan şeýle eşitdim, bizden galýan zat ırslanylmaýa, taksim edilmeýe, sadaka bolup galýa diýip eşitdim. Men gyzym Aýşe de ırs almar, size de ýok diýip men eşitden zatym şi diýipdir. Georgi Zidenip bir tarihnegar, bir Mesihi, beter tarihi bir ökde bir tarihte biri geçýär-de. Bir Beyrut tarapda ýaşaýar. Ol özü Mesihi bolmaklygy bilen tarihi İslam'a yetik bir, tarihi küllen yetik adam. Hatta Kahire'de Misr'in danışgasyna mundan derhas edipdirle, gel sen şu danışgada tarihi İslam'ı tedris etdiýakadan şol Mesihiden derhas etdiýärli, isleýärli. Näme tarihi beter yetik adam bolansoň. Sonra musulmanly muhalefet etýärli, ay bir musulmanlyň danışgasyna gelip bir Mesihi ders vermelim, behar bir derhas bolupdyr şondan. Şu tarihi İslam bize gelle ders ver diýip. Bir tarih negar adam. Ol bir kef aýtdy Ebu Bekir Siddiq barada. Eger hakdan çykmasak, eger wagan hak gara bolsak, hak talep bolsak, Ebu Bekir Siddiq'in öz Muhammed'in haklygyna bir delil şi diýip aýtýar-da. Aleyhissalatu vesselam. Şu Ebu Bekir Siddiq'in özü Resulullah'ın, yani Muhammed'in haklygyna şun özü bir delil. Kur'an'ı eger getirmedik bolsa da, başka sahabalarının muhabbetlerin görülmese de, başka Resulullah aleyhisselam'ın mucizeleri görülmese de, Ebu Bekir Siddiq'in özü olokon bir delil Muhammed'in doğru adamdygyna diye, doğru adam. Gerçen peygamber kabul etmese de, şu Muhammed'in doğru adamdygyna Ebu Bekir Siddiq'in özü delil diýip aýtdy. Näme densirim? Bir deslap musulman bolup İslam'ı Resulullah aleyhisselam men peygamber diýenne terdid etmäni, bila fasyle imana giren Ebu Bekir Siddiq. Ondan öňçe de ýoldaşy bolup ýö. Sonra Miraja çykdy diýilende adamla inkar etdi. Hatta musulman bolurly şeke düşüpdirler, bir näme diýip ýö. Hi asmana çykmak boljakmy diýerlerinde halkla bir şeke düşende Ebu Bekir Siddiq dogry aýtýar diýip durýar. Dünýeden geçýänçe canyn malyn waqf etýär, feda etýär Muhammed'in ýyzyna. Indi dünýeden geçenden soňra da şoň ýolun qylýaly gyşartjekkä bolup, ýyzyndan qylýaly üýtgetmän gyşartmany saklap durýar. Ebu Bekir Siddiq şo Muhammed'den haqiqat dogruluklar görüpdir. Şondan soň qylýaly gyşartmany saklap durýar. Öz Mesihi bolmaklygyny Ebu Bekir Siddiq barada şunu aýtdy. Bir ştada bir nokte, mümin musulman dogalla, Hazreti Fatime men ırsım diýakadan gelipdir. Şu zamanada jamiämizde, jami-i İslamiň arasynda kän bir yeňil tutulýan zatlaryň biri, kän şoň üstünden bir haramlara mortakip bolunýan zatlaryň biri, kän musulman adamlardan, kän musulman zinanalardan şikayet etýän zatlarynyň biri, kän özümizde taksimi miras barada görülýän zat, o da ırsegede galanyna kän hak horila bolýar, kän zulumla bolýar,
Kän nadide tutulýan zatly bolýar, innilmeýän zatly bolýar. Hudaý Taala muraat edip goýan zadyny, Hudaý Taala'nın edaletinden, şeriatinden kän ýerde adamla azyk bolýan zatçmat. Erso mirasy gedek galanna. Nagat yetimleň haklary erso miras barada ýylýa. Nagat yetimleň haklary ýylýa. Hay üstünden bir hakkından defa etjek adam bolmansaň, yetimleň haky kän ýylýaşy barada. Ya kän zeýifleň bir kömekdeş myň hakyn sorap berjek adam ýok diýilakydany, kän zeýifleň haklary gitýär. Adam zerengi yetýär, datga gatnaýar, öz adyny geçirýär, perwendäni urupdyr, dogallarynyň habary ýok, aýallygyň pakyrda hiç datdan habary ýok. Kän zerengiyle bilen, hilele bilen, ya dädesine bir zatlar ettirmek bilen, kän adamlaryň haky ýylýän zatçy. Ya nagad zinanala va zinanala erso mirasdan mehrum galynýar hemmesi. Ya sen ersalasan ayallygyna aýdylýar, gaftanna gelama, gaftanna gözlama. Saňa ýeten zady alasan doganym da ba diýama. Hudaýyň halal eden zadyny nagad haklary ýylýar muňsy bilen. Ya bir zorlu bilen, güýçli bilen Hazreti Sadi nagad awadan aýtýar. Zurat er piş mirevet bama, ba Hudavend gaybdan nerevet. Zurmendi mekon ber ehli zemin, ta duayı ber aseman nerevet. Ay on hakyn sorajak adam ýok. On tarafından keplejek adam ýok. On hakyny ýydargajak adam ýok diýakydany. Zor bilen, hile bilen, hokka bilen, zerenglik bilen alýan zurat er piş mirevet bama. Yerin yüzündäki bendeli bilen şayet zoruň öwe düşsün ha, şayet gitsin ha. Emme ba Hudavend gaybdan nerevet. Ol Hudaýa güýjüň ýetmer hiç wagtda. Zurmendi mekon ber ehli zemin, ta duayı ber aseman nerevet. Beter özüň men haka alaryn, men tanışlamken, men adamlamken, men her ýerik barsam men ýoldaşlamken, adamla içinde vadi gitme. Birden asmana garşy neseň ýyzyňdan doga gidamasyn. Hudaýa şeň başymdan sawulmatdy. Hudaýa men hakym şondan eversene diýip bet doga asmana garşy gidamasyn. Bir dikkat edilmeli zat şi. Olakon muhim meselesi. Ey mümin musulman dogullu, Hudaý Taala Kur'an-ı Kerimde İslamyň in muhim bolan zady namaz, zekat. Hudaý Taala namazy, zekaty Kur'an'da mutlak getirýär. Aqimus salah we atuz zekah. Hemmäňiz bilýäňiz, namazy okuýyň, zekatyňyzy beriň diýär Hudaý Taala. Namazy okuýyň, zekaty beriň diýär. Emme namaz şygat muhim bolmaklygy bilen Hudaý Taala namazyňyzyň näçe reketdigini Kur'an-ı Kerimde açıklamaýar. Erti namazyňyz näçe reketdir, öýle namaz näçe reketdir diýip Kur'an-ı Kerimde Hudaý Taala açıklamaýar. Muny Resulullah aleyhissalamy goýýar, sen ummatyňa, sen musulmanlara sen açykla diýär. Emme irso miras barada Hudaý Taala'nın özü her kimiň sahibi haqqy, kime hak ýetýän bolsa, kime pay ýetýän bolsa, muny Hudaý Taala'nın özü açyklap beripdi da. Yusikumullahu fi auladikum lizzekeri mislu hazzil unsayeyn. Her kimiň paýyny, sehmini bölüp Hudaý Taala'nın özü bölüp taksim edip berýär. Namaz şygat muhim bolmaklygy bilen Hudaý Taala reketlerini Kur'an'da açyklap bermendir. Zekat şygat muhim bolmaklygy bilen näçe diýeden näme bermeligini, näçe dawardan nagat bermeligini Hudaý Taala açyklamaýar. Bular Resulullah aleyhissalamy açyklandyrýar. Emme erso miras barada yusikumullahu fi auladikum lizzekeri mislu hazzil unsayeyn. Zinana nämalýär, erkek nämalýär, ogul nämalýär, ene nämalýärligi Hudaý Taala öz açyklap berýär. İzinden aýtýar farizaten min Allah. Allah'dan bir farz edilinen zatçı diye Hudaý Taala. Vasiyeten min Allah. Hudaý Taala'dan bir vesiyetçi diye Hudaý Taala. Yubeyyinullahu lekum. Allah size açıklap beyan etip berýär diye Hudaý Taala. Tilke hududullah. İzinden aýtýar Allah şu Hudaý Taala'nın goýan haddi diye. Şu Hudaý Taala'nın goýan haddi diye. Haýsy bir adam Allah'ın haddinden geçse on jaýy ot bolar diýäkinden Hudaý Taala tehdit etdi. Emme jamiämizde
Ken sehlengariyle olya bu arada. Ken nadide görülýän zatly bolýar bu arada. Derhalike ersi dogry taksim edilmese özü bir gasp diye kitapda gasp etmek de näme gasp etmek näme we zorlap basyp almak da hay bir ýeriniň inde melekşi goňşyň aýtýan ýanyndaky inde melekşi haýaty gelama diýen eýni şo bolýar gasp edip almak gasbyň özü olakon günälerden onuň üçin nagat ol irse haky balan haky giyiripdi bir wagtda bir zinana hemişe aýdylanda zinany diýilýär erkeklere ders aşy erkek adamlara ders berýär zinana. Bir zinanylaň bir seleflerden hamir yoğurup duranna, hay suwa un ýakydany hamir yoğurup duran, hamir edip duranna, habar gelipdir adamsy dünýeden wefat etdi diýäkidan. Elin çykarakydan hamir goýupdyr, maňa elle girmäňini, maňa kän neferiň haky girdi, häzir bölünmese maňa elle girip bolmar diýäkidan goýupdyr. Ya bir zinanylaň biri adamsy wefat etdi diýäkidan habar eşden wagtynda bir çyrajyk ýanyp duranmyşdyk, çıra. Şonu üflakydan söndüripdir. Bir inni oň içinde ýağ we o da halkyň haky wa diýäkidan. Ey nagat dagyk durýarmyşly halkyň hakyna bir haramy mortekip bolamaýly. Bendiliň haky ersen her kimiň haky wa paýy wa biz oňa düşämäýli ýakydany şeýle dagyk durýarmyşdykly. Mani gasp etmeklik bir olakon günah ödi. Muň üstünden sele-i rahimi gat etmek bolýar. O dogonyň bilen sen nämäň üstüne? Äpber kiçik dünýäň üstüne mi? Dünýä etdimi? Näçe ýyl mundan önce dätdim bir saçaň maşyn not etdiň. Ay dogonjygym menki bolmasyn senki bolsyn niýetdiň. Buňkunyň äpber kiçik dünýäňden sirim aran kepleşmäni sele-i rahimi gat etmeklik muň öz olakon günahlerden. Oň üstüne de beter janyň ýandyrýan zat öz ýakynyň zulmi, öz ýakynyň ýüregi agyrtmasy başga ýüregi agyrtmadan beter bolýar. Bir şairleň bir näme diýär? Wa zulmu zawil qurba ashaddu madada ala an-nafs min waq'il husamil muhannad. Ay kadimde bir hindi demirlerden bir kılıç bejerilýärmişdik. Wagşy hindi kılıçla bilen vurulsa gawrakdyr diýipdir. Öz yakynyň sen ýüregiňe agyrsa sana zulmetse diýip aýtýar. Şol hindi demirle bilen kılıçla ýatylýan keskir kılıçla ba, şol bilen sen ennamyň dilik edilse gawrakdyr. Öz yakynyň, öz dogonjyň indemelekden eger hakym diýip gelsen, ırsym diýip gelasan, gafymdan gelmersiň diýse, maň aýtýan zat ol keskir kılıçdan nada keskirrek bolýar. Nämeden sirim? Hak gerek galanna azıcık dünýeden sirim. Äpber kiçik dünýämizden sirim. Bir-birimize şahala düşmeli bolupdyr musulman dogalla. Derhalike dinimiziň tawsirýan zady näme? Eş-şefaqat ala halqillah. Hudaý Taala'ň tamamy yaradan zatlaryna, heýwanlardan, guşlardan, gijijek olaqallardan şolary hamraklyk etmek, şefaqat, ýumşaklyk, mehrebanlyk dinimiziň tawsirýan zady. Bir wagt Bayzid Bestami Kuddise sirruh Hemedandan bir näçe kise dänal gaýdypdyr. Hemedandan bir näçe kise dänal gaýdypdyr. Bestami gelakydan däneliň çugalyň agzyny açýa, içinden bir näçe garynçyga çykypdyr. Wagt biçareleri ýurdunden, öýünden men aýrapdyr ýakydan bir gapçazy salyp yine gaýtadan Bestamdan uğrapdyr Hemedana garşyn, şolar alan ýerine goýup gaýdypdyr. Ey bilen şefaqatlaryň özüň bir näçe garynçygany men Hemedandan, bular öz jaýyndan, bular öz ýurdundan men üýtgedapdyr diýip çugalyň agyny açandy görüpdir. Gaýtadan şolar alaqadan gidip goýup gaýdypdyr Hemedana barıp. Eş-şefaqat ala halqillah. Hudaýyň mahlugatyna şizre hamraklyk etýärmişdikler. Emme dogona hamraklyk edip bilmeýär bu barada. Ya sahih hadise gelýär. Bir wagtda bir adamlaň miri görüpdir da bir it susuzlukdan kankıyt diye Türkmen susuzlukdan
bir yer agdaraqydany dili bilen, agzy bilen, ayagy bilen wurnaqydan bir suw çykarjak bolýan bolmaly. Iti de hemmäň gören nersiňiz bu suwsan ýagdaýyndan häzir bolýar. Bir ayagy bilen wuraqydan suw çykarjak bolup duranna şu hadisi Resulullah aleyhisselam aýtdy, muttafaqun aleyh. İmam Buhari, İmam Müslim'iň rawayaty. Adamlaň bir görüpdir, "Wa bi heýwan suwsuzlykdan şeýdip durany" diýakydany, guýa giraqydan kewşi bilen, agzy bilen suw getirip, güjüge suw beripdir. Hudaý Taala şoň edenişinden razy bolup, şol Hudaýyň mahlugy da diýip, şoňa rahmet etsen Allah şondan razy bolup cennet beripdir. Bir heýwana Hudaýyň mahlugyna sizre ihtiram goýan adam, sizre şolara bir rahmet diýen adam, Hudaý Taala rahmet edipdir. Resulullah aleyhisselam näme diýe? İnnemâ yerhamullahu min ibadihi ruhama. Muttafaqun aleyh. Diňe Hudaý Taala ola adamlara rahmet ýandyr, ola adamlaň öýlerdir rahmetse diýe Hudaý Taala. Sen rahmetsen, ýerdäkilere rahmetsen, asmandäki Allah saňa rahmet edecek. Junayd Bagdadi kuddise sirruh bir mecusini görüpdir. Suwun kenaryna oturaqydany balıklara däne sefip duranna şeýtiraqydan däne sefip duranmyşdyk. Hazreti Junayd Bagdadi aýtdyr mecusiýe, "Näme etýäň ey adam?" Ol mecusi aýdypdyr, "Aýş balyjaklara men däne oklaýan" dipdir. "Bir sogap diýetýänsin" dipdir. Hazreti Junayd Bagdadi aýdypdyr, "Sen sogap hantama bolsaň, Allah'a inanmaly bolýan. Allah'a inanmasaň sogap ýok saňa" dipdir. Ol mecusi aýdypdyr muňa öwrlaqydany, "Şol Allah diýäniň men etýänim görýädämişi" dipdir. "Balyklara däne sepýänim görýädäm" dipdir. Junayd Bagdadi görýä dipdir. Ol mecusi görse bolar şol Allah dipdir. Görse bolar şol Allah diýe. Hazreti Junayd Bagdadi ýoly bilen bolýa gitýär. Gelen ýyl Hazreti Junayd Bagdadi haja gidipdir. Geçen ýyllaki gören mecusini görüpdir, Käbäň daşyna tawaf edip ýören bolmaly. Hazreti Junayd Bagdadi aňalyp, "Hey, sen näme etýäň bu taada?" dipdir. Ol adam aýdypdyr, ol mecusi inni musulman bolup, ak parça giyirip, ehrama giyirip, Käbäň daşyna tawaf edip duran adam aýdypdyr, "Ey Junayd Bagdadi, ol Allah gördü" dipdir. "Ol Allah gördü meňe denişimi. Ol Allah gördü ey Junayd" dipdir. "Sen yanımdan gidenden soňra men şu ýagşylygym Hudaý görýädem" didim, "Sen hawa" didiň. "Sen gidenden soňra balykla çykdy. Eşhedü en la ilahe illallah" di qyğırşmany durdy balykla dipdir. Bu tamy özledim, suwdan çykyp duran gargyla, gamyşla bılı qyğırmany durdy şahadet berip. Usup barýan guşla şahadet bermäni durdy. Men ýagşylygym Allah gördi, maňa da haky kökezi men musulman boldum dipdir. Inne hajyga gezip dipdir. Hudaý Taalaň mahlugatlaryna balyga bir şefagat etýär. Ite bir ýagşylyk etýär. Bir garynçygany ýurdundan aýryldım diýakydany gitýän bendele näzire. Emma öz dogonjygy, öz bileje dogonjygy, enewir, atawir dogonjygy, bir yorgonna bileje yatan, bir öýde ulalan, bir saçan maşynyna oturan dogonjygyny inden mele gafdan gelama diýmek. Bir musulmançylyk näzire be? Heýwana rahmet ýemişlikle, bir Hudaýyň mahlugy diýakadan, öz dogonymyza rahmet etmesizlik bir näme ýagdaýa galypdyr? Ýaş mu'min musulman dogolla näme dençirýimşi? Äpperlik gidiljek, dünýeden çyry Mahtumul Işan nagat awadan aýtýan Mahtumul Işan. "Ey yaranlar ol dünýä, ey yaranlar ol dünýä, baran mardy gelen ýok. Tirik ölük halyndan habar hatir bilen ýok. Hey diri öllüň halyndan habar hatir bilen ýok. Tirik ölük halyndan habar hatir bilen ýok. Çerhi felek elinden ağlanmardy gülen ýok. Yalançynyň wefasy ýokdur diýsem yalan ýok. Ey yalançyň wefasy ýok diýsem yalan ýok" diýdi Hazreti Mahtumul Işan. "Akyl edin gardaşlar, könelerden galan ýok. Dünýäge bil baglagan galdy ziyan içinde. Dünýäge bil baglap, seleyi rahmi kesip, haky iýip bilen hemmesi adamy ziyan içinde, hosran içinde goýjakdyr. Mu'min musulman dogollo. Hiç bir adama dogurdadyr.
hiç bir ayal logony ya hiç bir erkek dogony ya hiç bir enani sahibi hakkından mahrum etmeklik mümin musulman dogalla. Hatta şu barada bir gurrun uzograk bolsa da mowzu asly mowzu kamil bolsun. Hatta şu barada aglap qiyla irsan mahrum edilýär. Qiylan haqqy ýok ýaly edilýär. Qiyzlary ya bir tefekkurat ba aymyň adamysy garibe biz dädemiziň ýüşüren zadyny biz malymyzy garibek bermeli biz gariben nämeden sirin biz gözlemeli. Ol ayallygyň saxtyde gezip adamsy işlemeýe oglanjyklary ba o zatly bilen işleri ýok. Ya meselen yaşamana jaý tapman ýok. Hey ataňda nagadar ýerler ba oglanlady görüpdi. Ol otadan otak goşunça kakadany ejare göçüp biçare emme bir yerle butada do qaraz on getirmellerden gariben gözlemellerden on hakkyn bermellerden bizatly musulmançylykdan dädir mümin musulman dogalla. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýtdy: Allahumma inni uharriju haqqaz-zaifayn el-yetim vel-mer'ah. Ey Hudaýa diýipdir, men şu adamlar gorkuzýan iki däne zaifliň, iki däne zaifliň haqqy barada diýipdir. Resulullah aleyhisselam bizler gorkuzýar, iki däne zaifle. O iki däne zaifle kim? Bir yetim galan bolsa şoň haqqy barada siz gorkuzýan edalet bilen durun diýipdir Resulullah aleyhisselam. Bir de zinanyly barada, ayallygon barada, ene barada, däde aýyrlýa, ata aýyrlýa. Zinana zayıf diye Resulullah aleyhisselam şolun hakkı barada men sizi gorkuzyan Hudaýdan gorkun diýip aýtdy. Yetimleň hakkı paýamal bolmak. İnnellezîne ye'kulûne emwâlel yetâmâ zulmen innemâ ye'kulûne fî butunihim nâra diye Hudaý Taala naûzu billah. Yetimleň hakyny iýän adam diňe işlerini o diýipdi diye naûzu billah. Hudaý saklasyn, ersu miras barada hewere dikkat edilmeli zatlaň bir ýerdir. Ya bir bilmeýäs işteba, bilmeýäs ya orf bolup galypdyr. Şuny irsi taksim edilýärliň dikkat etmeli zady. Ya irsi taksim ediljek bolan wagtynda özüňiz aýdyň. Hey, hajahun näde? Kimiň haqqy näçe ýetýän bolsa şon böllen bir aglap arada bir orf bolup galýarda. Ay sen näme diýäň diýerler. Meselen bir 4 tane ayallygon galypdyr, 3 tane ayallygon ma erkek dogully bir tarapda oturýar, ayallygollarda goýýarly, hemme feşarda şol inki olakon ayallygona düşýärdi pakir. Kiçik ayallygollar aýtdy, sen alsaň biz de aljak diýerler. Sen geçseň biz de geçýäs. Hemme feşar şol olakon ayallygonda durýarda. Bu taýda erkek dogullyda indi şu alyamiýa almaýamy. Hemme feşar şol olakon ayallygona düşýärdi. O soňra bir ayallygon men geçdim diýse, o ayallygolary ezet berýär. Biz aljak etdik, biziň günümiz şüzretdi. Sen näme diýip geçýäň? Egerde men aljak diýse, ýene bir olakon dogully, o dogully bilen gowulýar. Bu olakon men aljak diýene deslap, sen aljak diýdiň diýip ýamany biderek işi bolup galýarda. Taksim ediljek bolanda her kimiň haqqy näzire ýetýär. Böyle akıdancık sen hakkın şi, sen hakkın bi, sen hakkın bi, bunları da bi ýetýär. Ondan soňra hakkyn kököz inni özü bilýär. Inni geçenden soňra bolýar. Emme ol häzir haqqy paýlanmaka, haqqy aýdylmaka, näme ýetýän agdylmaka, o geçdim diýmäň özüniň häzir gurrunma. Bu häzir dogry däliniň özüne gurrunma. Ol hemmeniň haklaryny bölüp bermer. Resulullah aleyhisselam aýtdy: La yahillu malu imri'in muslimin illa bi tibi nefsin minhu. Akhrajahu'l Beyhaqi rahimahullah. Bir musulman adamın malı halal bolmar diýipdir. Meger ýüregi tam, ýüregi kamil razyçylyk bilen, rizayet kamil bilen sana bermese, ol mal dogry bolmar diýipdir Resulullah aleyhisselam. Ol mal dogry bolmar, onu öňçe kamil ýüregi bilen razy bolýan bölüpçik berilmeli. Şol bölünenden soňra minni berse tamam bolýar. Emma ýa öňçäden sen geçýäňmi, ýa geçdiňmi, bizre taksim etmek ol dogry zatda. 30 ýyl geçipdir, men aljak etdim, soňra dawa bolup, 30 ýyldan soňra 20 ýyl geçipdir, soňra men aljak. Izinden bir gurrunlere var ya. Bir Hudaý Taala meni täkid edip, uzak edip aýtýanymyz mümin musulman dogully Hudaý Taala şu barada
tilke hududullah. Şu Hudaý Taala'nın haddi diýe Hudaý Taala. Her zada bir had şekilli, bir merz şekilli. Şunu raýat edin diýe Hudaý Taala. Şondan sürüm uzak edilli Hudaý Taala hemmemize eserini goýsun inşallah. Bir wagtda sizre bolunan bolsa, dünýä gyzylan bolsa, nefsi allanan bolsa, adam ey dünýäň hoppu we nefs we adam bir allanan bolsa, bir wagtda da hak barada taksimli etmeklik barada bir gurrungle bolan bolsa, ol dünýä goýulmany şu dünýede razy edeyliň. Aňyr taraplada ey bize bir ýalňyşlyk bolupdyr, ya atamyz fakir şeýle bolupdyr, şeýle taksim edilinipdir. Janejeke sen razy bol, ya sen agam, sen emum, sen razy bol diýip şu dünýede razysylygyň aleyliň. Aňyr tarafada şeýle barlanma, ola da baýat razy bolunmaly. Bir zadyň üstünden bir zat berip razy edilsin, bir zady tawafuk edilsin. Behar hal bir zadyň üstünden razy etjek bolunsa, aňyr tarapda razy bolmalydyr. Şur gaýdy kolliýa bir wagty bir bilen ökeli bolýan, kineli bolýan. Ay bir saňa gelýär, jan dostum men ýalňyşdym, menden razy bol. Ýüzüň sawuk gitmeklik. İmam Şafii rahmetullahi aleyh aýtýar: "Men usturdiya felem yarda fehuve şeytan." Haýsy bir adam jan menden razy bolýar gelinse, o da ýok men razy diýip dursa, şo razy diýen adam o şeytandyr diýipdir. İmam Şafii rahmetullahi aleyh. Bir ýalňyşlyk bolupdyr. Indi men bagyşla, indi men jan men bagyşla ýalvarýan razy bolyp bir adam gelse, ola adam bagyşlamasa şol adamyň o şeytandyr diýipdir. İmam Şafii rahmetullahi aleyh. Razy edilinse adam da razy bolmalydyr. Hazreti Mevlana aýtýar: "Ger ferage bende ezbet bendegist, çon to babet bet koni pes fark çist." Ay bende bilen bedin farkı näme? Bendegide däme? Ay bede wara teleke wara senne teleke bolsaň, onna farkı näme? Oňa sen teleke diýen, oňa bir forsat düşüpdir. Eger şo forsat sen özüňde bolsa, onda sen ondan beterrek etjek adam bolýan da. Ýöne ören forsat sen eline gelmändir da. Senne teleke bilen teleke bolsaň, onda farkı näme? Bir wagtda razy edilse, razy bolmak da wezifedir. O dünýä goýulmasyn, o dünýä adam o dünýede hesap görülýär. Razy edýän o tada bolunýan zatda. Muny Rasulullah aleyhisselam bize nagat ders berýär. Bedir jenginde Rasulullah aleyhissalatu vesselam sefi dogurlap duranmışdyk. Sahabalara leşker çekakadan sefi munazzamlap Rasulullah aleyhisselam sefi çekip duran. Mübarek eline bir rivayette misvak badiliye, bir rivayette Rasulullah aleyhisselam'ın mübarek eline ok bağmıştık, tir bağmıştık. Şol merekan arasında Hazreti Savvat diyen sahabanı görüpdir. Hazreti Savvat bir mesemizrek etliğanrak sahabamıştık. O sahabalardan bir azıcık qarny ewe çıkıp durýan bolmaly. Rasulullah aleyhisselam da mübarek qadamlaryny wuraqadany Bedir jengine teýýarlandyka sefi munazzamlap duran wagtynda görüpdir Savvat bireme ewe çıkıpdy. Mübarek elinäki tir bilen, elinäki ok bilen Hazreti Savwadyň garnyna dürdaqadany istawi ya Savvat. Dingdir ey Savvat diýipdir Rasulullah aleyhisselam. Elinäki mübarek tir bilen wuraqadany istawi ya Savvat. Ey Savvat dingdir, sefegir, munazzamdir diýipdir. Hazreti Savvat aýdypdyr: "Ya Rasulullah, awja'tani." Ya Rasulullah sen meni ınjytdyň diýipdir. Men içimi agyrtdyň sen diýipdir. Rasulullah aleyhisselam. "Wa qad ba'athakallahu bil haqq." Seni Hudaý Taala hak edip iyi berdi. Sen men garnyma wurdyň, meni ınjytdyň ya Rasulullah diýipdir. Rasulullah aleyhissalatu vesselam mübarek qarnını açaqadany gel qisas et ey Savvat diýip mübarek qarnını açypdyr şo tada. Ey Savvat gel qisas et, kıyamata goýma diýipdir. Kıyamata galmasyn aramyzdaky gurrun diýipdir. Men sen için agyrdan bolsam gel qisas et, dünýede bitsin, dünýede tamam bolsun. Kıyamata barmaýly, men bergil bol, sen algyl bolaqadany kıyamata barmaýly. Rasulullah aleyhisselam mübarek önün galdyraqadan garnyny açypdyr. Sahabalar därlijek bolupdyrlar. Ey Savvat, sen etýän işiň näme? Sen näzir Rasulullah aleyhisselamdan qisas etjek?
Sen bir cüretin näme, bir cesaretin näme, bir terbiyetsizliğin näme? Sen näme etýän ey Savvat? Resulullah aleyhisselam hemmäňiz ýyza durun. Geley Savvat kısasyny et diýipdir. Jeň başlanjak bolupdy, emma hakyn berjek bolupdy Resulullah aleyhisselam. Jeňe giriljek bolupdy, emma kıyamata goýjak kä bolupdy Resulullah aleyhisselam. Hazreti Savvat gelipdir, elinden mübarek tiri alaqadany Resulullah aleyhisselam'ın huzurunda duraqadan elinden tiri oklap Resulullah aleyhisselam'ı kucaklap mübarek garyndan ogşamany durupdyr. Ya Resulullah, men ilim marjakmy sen kısas etmäne. Ya Resulullah, men dözjekmi seni vurmana. Ya Resulullah, seni vurjak ellem de ulsin ya Resulullah. Mene evimdäki görnüp duran zat märeke kafirlere girjek bolupdys. Biz 300 sanly bolupdys, kafirler 1000 sany bolupdy. Ya Resulullah, gitmek ba şayet ewrilmek bolmasyn. Ya Resulullah, şayet ini seni görmek nesip etmesin. Ya Resulullah, men fakat etjek işim men bagışla. Ya Resulullah, jeňe girmäkem men mübarek innamym sen mübarek innamyňa degip şoň hormatyna şehit de bolsam Allah meni otdan saklasyn näkadan etdim. Ya Resulullah, men bagışla diýipdir. Hazreti Savvat men kısas etjek diýende Resulullah aleyhisselam kıyamata galmasyn diýipdi. Eşrefi mahlukat kıyamatda bergil bolmany gaýgy edipdi. Adam bir tefawut bolmaly zady dädir. Resulullah aleyhisselam şol magam bilen kıyamatda bergil bolmaklygy gaýgy etýän bolsa, vay biziň halymyza. Vay biziň halymyza. Ne emel wa, ne ihlas wa, ne Hudaýyň ýoluna istigamet wa. Bir wagtda bir hak ilen bolsa, ýalňyşlyk bilen bolunan bolsa, razi etmeklik vazifamizdir mümin musulman dogalla. Emma Hazreti Fatimaga Hazreti Ebu Bekir Siddiq Resulullah aleyhisselam ırslanılmaya peygamberla. Olan da peygamberlerden galyan da sadaka diyen wagtynda men güman etdim, men beýleki ewlatly ýal arsalyan mı dedim. Bolya Resulullah aleyhisselam şeýle aýdan bolsa tamam boldy diýakydany Hazreti Fatima ýyzne ulyk gaýdypdyr. Ondan soňra hiç bir Hazreti Ali de, Hazreti Hasancanna, Hüseyincanna biz ırsımız alacak, biz Resulullah aleyhisselam'dan Ebu Bekir Siddiq bermedi diýakydany hiç barmandyrlar. Nagat olu kondatçı Hazreti Fatima ders berýär. Resulullah aleyhisselam bir zat bolmaýa diýse, bir zat bolýa diýse, çes biziň zererimize bolsun, çe peýdamyza bolsun, şunu Resulullah aýtýa diýilse adam teslim bolmaly. Şunu Muhammed peygamber aýtýa diýse, şunu Allah aýtýa diýilse musulmanyň ýagdaýşymyşdyk. Hazreti Fatima bolýa diýipdir. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdan bolsa, gurrun ýok diýakdan Hazreti Fatima ewurlyk aýtýa. Hazreti İbn Mübarek rahmetullahi aleyh aýtýa: "İza ja'akal hadisu an Rasulillahi fahza' lah." Her wagt Resulullah'dan sana bir kep gelse, Resulullah'dan bir hadis gelse, şunu Resulullah aýtýa diýilse, başyň iň pesel şoňa diýipdir. Şunu Resulullah aýtýam, "Bine hazır bolýa, bu akla sygmaýa" dep aýdylýan zat diýme. Çon din akla akla sygarýal, din nakl. Hudaý Taala'dan nakl bolup gelýän zat. Aklyň işi ýok bu taada, naklyň işi bar. "İza ja'akal hadisu an Rasulillah fahza' lah." Resulullah'dan sana bir kep geldi dämi? Her ýerde dünýämizde zerer bolsun, bolmasyn, wagtyn men edasam men dünýäm gaw boljagdy, bazarym gaw boljagdy, işim tutjagdy. Şunu Allah aýtýadam, Resulullah aýtýadam tamam boldy. Öz menfaatin bir müşkile düşjek bolanda, ay bizatly akly sygmaýa diýmek musulmançylykdan dädir. Ol Allahny we Resulüň özüne düşman tutunmakdyr. Adam ýöne gezip ýöken özüne düşman tutunmasyzlyk gaw diýilýär-de. Hazreti Sadi aleyhirrahme bir gaw hikaýany getirýär barada. Ýöne gezip ýökek adam özüne madam dosy köpelse gaw düşman gerçen zeýif de bolsa düşmanyň artdyrmaly. Düşmanyň bolmasyn diýär Hazreti Sadi. Oğlum bir düşmanla eger Allah ve Resulü bilen adam düşman bolasa hasiret dünya ve ahire. Dünya ahir zerer çekecek adam bolur. Hazreti Sadi bir hikaýany getirýär. Yeki az bendegan Emre Leys gorýykdy bud. Emre Leys ýan bir padişaň bir guly barmyşdyk, bir gaçyp gidipdir da bir wagtda. Kesander aga 5 heftende baz awurdan. Ay myň ýerden serwally gitýär, ýanky guly tutup getiripdirler.
Bir padişahın ýanyndaky vezir şol kul bilen bir düşmançylyk barmyşdyk, bir ýüreginde bir husumet barmyşdyk. Inni ol kul gaçyk tutulup gelip kul bolansaň behterin forsat ýanky vezir urlaqydany padişaha aýdypdyr. Ay bu kul näme diýilýänne padişaha aýdypdyr. Ay muny öldürdi göwer diýipdir. Muny bir öldür diýipdir. Inniki de bir kully gaçmany jur'at etmesin, başgalara da ders ibret bolsun diýipdir. Bela fasyly vezir ol kullu bolsa özüne düşman tutunna. Muny ol kul eşdip durmuşdyk da. Vezir özüne düşman tutunna ýoksam ay bagyşla da sen ýal padişahla bil kullar näme bagyşlany bilen näme boljak diýäm Allah. Öldürdi göwer diýipdir. Indi başga kullu gaçmany jur'at etmesin diýipdir. Ol kul akyllymışdyk. Ol aýdypdyr padişah bakyp herçe revet berserem çonto pesendi revas. Bendiçi dava konet hukmi Hudavend rast. Aýsyn nämen hukmetsen men boynum diýipdir, tamam sana teslim diýipdir. Padişah bakakydan. Sen näme etsen meni öldürsen öldür, boynum alsan boynum al, azad etsen azad et. Sen näme etsen men şoňa teslim diýipdir ýanky kul. Ýöne eger öldürjek bolsaň bir zady şeriatyň ýüzi bilen men öldür ha diýipdir. Ýöne ýerden men öldürsen kıyamatda ýakaň tutular ha diýipdir. Padişah bakyp o şeriatyň ýüzünden näme etmelsen diýipdir. Şeriatyň ýüzünden sen meni öldürsen kıyamatda ýakaň tutulmar. Men sen adamlardan birini öldüreýin diýipdir. Soňra sen de men qasas edip öldürdiň bolýar. Ha kim öldürjeksen? Men şu vezir öldüreýin diýipdir. Şu vezir öldüremden soňra sen de men tutaqydan ay men vezirim öldürdi, meni qasas etýän ýakydany muny öldürdim diýip kıyamatda ýakaň tutulmar diýipdir. Padişah muny eşitende gülüpdir muňa. Ey vezir näme diýäň diýakadan vezire wakypdyr. Ay can sultanım diýipdir. Bir haya men başyma bir bela sokmaka, başyma bela getirmeke azad etdi göwersen ay diýänna. O düşmanna bolsa, kullu bolsa özüňe düşman tutunsaň, sen öz başyňa, öz boynuňa tanaf oklamak bolýar da. Ohum sen bir düşmanyň eger Allah we Rasulu bolsa, Rasulullah şuna aýtýar diýilende sen tersleşsen, ol öz boynuňa tanaf oklamak, özüň helakete garşyn sürmekdir mümin musulman dogalla. Emma bir tarihte bir rivayetli bolýar, ýaş oglanlar bir zihniýetiňizde bolsun, biz ähli sünnetin aqideti şu barada. Hazreti Ebu Bekr Siddiq'a, Hazreti Fatime gelenne ırsım diýenne, Hazreti Ebu Bekr Siddiq bermänne, Hazreti Fatime gidipdir, gaharlanypdyr. Hazreti Fatime, Hazreti Ebu Bekr Siddiq bilen tä dünýeden geçýänçe kepleşmänler, bir-biriniň arasynda muhabbet ýokmuşdyk, aralarynda gurrun etmek ýokmuşdyk. Ökeli bolup Hazreti Fatime dünýeden geçipdir, o beýle bir gurrunla naqllaba. Ola abatilun yecibu en tumha minet tarih. Bir batil rivayetler we tarihin sefelerinden olar mahvedilmeli, ayrılmalı diýilýän bir kitap ba. Ebu Abdullah az-Zahabi, Doktor İbrahim Şaud bir tarihi bir yetik ehli sünnetin alimlerinden Bilaytiye abatilun yecibu en tumha minet tarih diýen kitapda bi Hazreti Fatime, Hazreti Ebu Bekr Siddiq bilen dünýeden ötýänçe kepleşmänler o şo ýagdaý bilen dünýeden geçipdir diýilýän tarihte bir nakl bolan batil zatlar we bir de şolaň arasyndan tarihten kullen aýrylmaly görünýär. Bilen senedi ýok. Bilen bir hiç bir senedi medreki ýok görünýär diýýäkdan şo kitabynyň içinde getirýär. Hudaý tebarek we taala aýdan eşdellerden kabul etsin inşallah. Hudaý tebarek we taala bir mowzun jembendi etsek, erso miras barada kän bir hakla bolýar, kän bir hak horila bolýar. Hudaý tebarek we taalaň hududi, Hudaýyň täkid eden zadydyr. Hudaý tebarek we taala hemmemize amel tawfigyny nesip etsin inşallah. Dinimiziň bir sütuny bolan Hazreti Taçmeda Hun Tagzir, Ustad-ı şeriat, Ustad-ı tariqat 108 ýaşynda emme şunu Abdülcebbar Hun Tagzir aýtdy, 109 ýaşyny etdi diýe. 109 ýaşanda Hudaýyň şeriatyny, Hudaýyň ýoluny kän mu'minlere hyzmat edip, gadim bir ulukon teverlik tagzirlamazdan hem ähli hal adam, hem ähli şeriat adam dünýeden vefat etdi. Dinimiziň bir sütun etdi. Allah jaýyn cennet etsin. Täsmädäň tagsirin hayır dogasyna barlan wagtynda ay biyol iňçeler emme hiç wagtda üzülmer diýetdi.
Din zayıflar, inçeler, emme hiç wagtda üzülmer ýaş dostlar. Şu inçelip duran wagtynda saklaýarly biz bolaylyň. Din zayıflap duran wagtyna, inçelip barýan wagtynda dine erzeş berýän, diniň ýygyna zähmet çekýän, şol inçelip duranlarda üzmäni saklajak bolýarly biz bolaylyň. Bu bir nygmatlydyr. Diniň bir sutullary iqtarafetil ardu min mahasiniha fabki aleyha buka Yaqub. Yerin yüzi gawa adamlardan boşap barýar diýär da şair. Yerin yüzi gawa adamlardan, ýagşy adamlardan boşap barýar. Hazreti Yaqub Yusufjanyň ýerine aglaýşy ýaly aglaýan gözle gerek ha. Bir näzire tewerlik adamlar, derman adamlar aramyzdan gitýärler. Bilen ba wagtlaryny bağlamydan gadryny bilmek gerek. Şunu Abdülcebbar ahun tagzir aýtýar ustadymyz 1875-de Hazreti Ubeydullah Bezzaz Sultan Madahun tagzirin ustadynyň agtygy hüjreň ziyafatyna 75-de geldi diye tagzirjan. Ol gelen wagtyna ol Buharada hiç dat ýok. Näme bolsa şu tada wa, näme bolsa şu Türkmen sahrada wa. Ol Buhara göterilip ştak oklanan ýaly. Şu ýurtda ewliýalar da, şu ýurtda ulamalar da, şu ýurtda hatta Hyzyr aleyhissalam da şu ýurtda gedýänler diýakydan gidipdir da. Ýurdumyz ulamalardan, ewliýalardan, solihalardan, ýagşy adamlardan doly ýurtdyr. Tek gidenlerinden soňra adam gadryny bilmelidir. Bağlaň da erzeşin ba wagtynda bileýliň. Jebbarahun tagzir aýtýar, Buhara bir wagtda bardyk, Sultan Madahun tagzirini okuyan medresesine girjek bolduk, biz salmadylar diye. İçinde turistler gezip ýör diye. Emma biz girjek bolamyzy biziň ustadymyzyň gezen ýerşi, biziň ustadymyzyň okuyan ýerşi diýemizde bizi salmadylar diye. Nygmat ba wagtynda gadry bilinýär. Soňra ustadymyzyň gezen ýer diýilende turistler gezip ýör, biz salmanylar diýär da. Nygmat baka gadryny bilmek gerekdir. Ya talayahun tagzir. Ay ýaşul tewerlik tagzirlardan agdadyk. Degme gurrun kamil bolsun. Ruhlar şat bolsun, jaýlar cennet bolsun inşallah. Talayahun tagzir bir wagtda Kahire gitýär. Misre gitýär. Ilm öwrenmeden sirem ilm okymana. Onu nirden geldiň? Ben ol Buharaý diýär. Buhara berde türkmenli Buharaý diýär da özüne. Ben Buharaň alymlaryndan şol çeşmeden içenniye bir ýaşul ustad barmyşdyk. Talayahun tagzir aýdypdyr. Ýoluňyz Buharaý ýol bolsa näme diýip başga ýerlerde gezip ýöň. Menden saňa nasihat ewril basymrak şol öz ýoluňa, şo talyn ewrilýakydan Talayahun tagzir meni ewrilip ýyzyma gaýtaryp göberdi diýmişdik. Elhamdülillah qadim Buharaň ýoly ştada ýöripdi. Qadim tewerlik o ahun nädele ulamalar batdy. Şolaň birisi Hazreti Täsmad ahun tagzir Allah ruhun şad etsin, jaýyn cennet etsin. Hudaý tebarek we taala on hayır dualaryny biziň we biziň nesillerimize siňdirsin inşallah. Ötellen ruhsat bolar ýaly hassa Täsmad ahun tagzir beýleki tagzirlaryň hakynda täzeden köneden dünýeden ötellen hakynda hayır dua ders okyberin inşallah. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.